Mary welaýatynda iri şahly hojalyk mallary köpçülikleýin keselleýär we gyrylýar. Bu barada yerli häkimetler dymýan mahaly veterinariýa gullugynyň käbir işgärleri muňa türkmen häkimetleriniň pandemiýa aladalarynyň fonunda uçordan derman sepmek çäresiniň sebäp bolan bolmagynyň ähtimaldygyny aýdýarlar. Bu barada Adatlyk radiosynyň habarçysy Mardan habar berýär. Şu günler Marynyň bayramaly türkmen wekil wadar ýol öten Garawum, Sakarçäge, Oğuzhan we Mary etraplarının ähli obasında sığırlar näbelli ketelden ölýär. Her iki hojalygyň birinde sığır var. Ölen mallaryň dolu sany barada anyk maglumat ýok. Ýöne adamlardyň Garawum etrapynda ortaça 200 sığırın ölendigini aýdyp beýleki etraplarda hem ýagdaýyň şeýledigini belleýärler diýip gizlenlik şertinde söhbetdeş olan habarçy 30 sentýabrda gurrun berdi. Habarçy mallaryň gyrylmagy bilen ýüzeýi dolýan käbir owalaryň atlary barada hem maglumat berdi. Olaryň arasynda Türkmenalanyň Zähmet, Ersu, Täze Dünýä, Moskwa, Wekilwadaryň Akgoňur, Nasatan, Çarlak, ýol öteniň Agzybirlik, Leninizm, Garawumyň Agaltyn, Sakarçägäniň 1-nji, 2-nji çasgyn, Garaýap, Akyap, Düýesavhoz, Bereket, Oğuzhanyň Aýhan, Günhan, Gurbandurdy geňeşlikleri we Marynyň Peşanaly Daýhan birleşiginiň Agaltyn 8 mart ýaly geňeşlikleri bar. Habarçy näbelli ketele ýolugan sığırlaryň ilk wada hiç zat iýmän başlaýandygyny we soňrada horlanýandygyny aýdýar. Mallaryň eýeleri olary ilk özlerçe halat etmäge synanşýar. Bu başa barman soň olar veterinariýa bölümlerine ýüz tutýarlar. Adamlar sığırlaryna Babinak, Akbar, Askarbenka we vino berip işlätini açmakçy we halas etmekçi bolýarlar. Emma bu peýda etmeýär. Soňra olar yerli veterinariýa bölümine yüzlenýärler. Veterinarlar hem sığırlara asma tanjym edýärler. Ýöne hiç ýyly peýda bolmaýar, mallar köpçülikleýin gyrylýar diýip habarçy belledi. Ýaşaýjylaryň we yerli veterinariýa gullugynyň işgärleriniň ençemesi bilen söhbetdeş bolan habarçy mallaryň gyrylmagy bilen bagly ýagdaýyň 2 aý çemesi ozal başlanandygyny, ýöne ketelçiligiň soňky 2 hepdäniň dowamında hassa güýçlenendigini aýdýar. Mundan 2 aý çemesi ozal her geňeşlikde günde 2-3 mal ölýärdi. Şu günler bolsa ýitki hasken. Her etrapda 2-3 tane veterinar işgäri bar. Olar hem ähli ýere baryp ýetişmeýär diýip habarçy anonimlik şertinde söhbetdeş bolan veterinar Lukmanyň sözlerini getirdi. Veterinariýa gullugynyň işgärleri sığırlaryň näme sebäpden ölýändigini bilmeýändiklerini aýdyp, özleriniň bular ýaly kesele birinji gelek duş gelýändiklerini belleýärler. Ýaşaýjylar özleriniň yerli resmilerden kömek sorap eden ýüzlenmeleriniň oňoýly netije bermeýändigini, olaryň keselçiligiň sebäplerini anyklamak boýunça da çäre görmeýändigini aýdýarlar. Ýöne yerli veterinar işgärleri muňa koronavirus aladalarynyň arasynda howa arkaly geçirilen derman sepmek çäresiniň sebäp bolan bolmagynyň mümkindigini aýdýarlar. Howa arkaly dezinfeksiýa diýip ýokardan hlor kän sepdiler. Ol hem ýere otasynda onu mallar iýip keselýän bolmagy mümkin diýip veterinar işgärleri aýdýarlar. Adamlaryň köpüsi bolsa ýokardan hlor däldi, başga zäherli terişde tepilendir diýip çaklaýarlar. Sebäbi soňky aýlarda ýokardan awy tepilende ähli adamlaryň kellesi aňrap, özlerini agyr duýup, ýürekleri bulanyp, başlary aýlanyp işdäleriniň bolmandygyny aýdýarlar diýip habarçy belledi. Türkmenistanda ilatyň howlusynda saklayan ýa-da süýdünden peýdalanýan haýwanlaryň şeýlede düýeleriň näbelli ketele ýolukmagy we köpçülikleýin gyrylmagy bilen bagly ýagdaýlar barada Adatlyk radiosy soňky 2 ýylyň dowamında ençeme gezek habar berdi. Şol bir wagtda soňky aýlarda Adatlyň ýurduň dürli sebitlerine habarçylary türkmen häkimetleriniň koronavirus aladalarynyň arasynda uçurdan ziyansyzlandyrjy serişdelerini sepmeginiň ýygyny käbir haýwanlaryň şol sanda gara mallaryň hem kesele uçurap ölýändigi barada gurrun berdiler. Ýuny aýynda Aşgabatda habarçymyz ýurduň Eýran bilen serhedindäki sebitlere uçurdan himiki serişdeleriň sepilendigini we munyň keýikleriň hemde beýleki ösümlikleriň köpçülikleýin ýok bolmagyna sebäp bolandygyny habar berdi. İýulyň aýagynda Marda uçurdan ziyansyzlandyrjy serişdeleriň tepilmeginiň ýygyny sebitde käbir iri şahly şol sanda gara mallaryň hem kesele uçurap ölýändigi barada maglumatlar gowşupdy. Awgust aýynda bolsa Adatlyň Lewapda habarçysy sebitde hojalyk mallarynyň köpçülikleýin haram ölýändigini habar berdi. Şonda veterinar lukmanlary ölen mallaryň alamatlarynyň uğralyp, muňa ýokunç bir infeksiýanyň sebäp bolýandygyny çaklapdylar. Şol bir wagtda Adatlyk radiosu Marda mal
malların köpçülüklerin ölmeginiň türkmen häkimetleriniň uçurdan ziyansızlandyrjy terişdelerini sepmegi bilen nähildir bir ara baglanşygynyň bardygyny anyklap bilmedi. Ýokurda beýan edilen ýagdaýlary boýunça Türkmenistanyň Saglygy goraýyş we derman senaty ministrliginden, Mary welaýatynyň degişli häkimliklerinden we edaralarynyň maglumat almak hem başartmady. Bu aralykda Adatlygyň mardak habarçysy şu günler deýkeşleriň goloýunda ölen mallaryň maslyklarynyň ýatandygyny, olaryň daş töre ýakymsyz ýyty ýaýradýandygyny hem aýtdy. Mundan ozal owada biriniň maly ölse derrew it saklayan ýaşaýjylar gelip pul berip haram ölen maly satyn alýardy. Ýöne häzirki wagtda ölýän mallaryň sany sanardan köpdigi sebäpli olary hiç kim satyn almaýar. Ýaşaýjylar ölen mallarynyň nire dynjagyny bilmän deýkeşlere dynýarlar. Ýabany we üý itleri barıp mallaryň maslygyny iýerler diýip habarçy belledi. Onuň sözlerine görä adamlaryň arasynda eger maslyk porsap ýatsa ketel dörer ýa-da itler guduzlap adamlara topulup başlar diýip alada edýänler hem bar. Türkmen Demir Ýolları Agentligi ýurtdaky ýolagçy otlullarynyň gatnawlarynyň gaýtadan açyljak wagtynyň 1 noýabra çenli ýyla süýşürlýänligini habar berdi. Olal otlu gatnawlarynyň 1 oktyabra çenli durulýanlygy habar berilipdi. Türkmenistanyň ýolagçy otlullarynyň gatnawlary ilki 16-njy ýylyň 23-nji ýyly çenli aralykda, soňra 31-nji ýyly 15-nji awgustda 1-nji sentýabra çenli wagtlaryň togtadyldy. Şol wagtda ýylda 6 milyona golay ýolagça hyzmat edýänligi aýdylýan Demir ýol gullugy sanitar epidemiologiýa ýagdaýlary bilen baglykda 10 awgustdan başlap Aşgabatda gelýän we welaýatlara gatnaýan ýolagçylar üçin saglyk kepilnamesi esasynda hereket etmek düzgünligi ýereldi. Şonu ygtyýarly daralardan alynan saglyk kepilnamalarynyň 72 sagat güýjüniň boljakdygy aýdylypdy. Emma muňa garamazdan ýurtda koronavirus hadisalarynyň hiç biri resmi taýdan hasaby alınmadyk bolsa, togtadylan otly gatnawlarynyň gaýtadan açyljak möhletiniň ýygyderli ýyda süýşürilmeginiň anyk sebäpleri düşündirilmeýär. Adatlygyň habarçysy otly gatnawlarynyň mundan öňki wada berilen soňky möhletini 1 oktýabrda hem dikeldilmejekdigini 2 hepde gowrak öň 15-nji sentýabrda habar berdi. Şonu habarçy bilen anonimlik şertinde gurulýan resminiň sözlerine görä, demir ýol işgärleriniň bir toparynyň alýan aýlyklar araldylsa, köp bölegi tölegsiz diň jalsa iýeriligi otly gatnawlarynyň togtadylmagy diňe saglyk ähtiýaçlyklary bilen bagly bolmagan döwletiň ilaty berýän demir ýol hyzmatlaryny dowam etdirmekde çekýän harajat kynçylyklar bilen hem bagly bolup biler diýip habardar çeşme etdi. Şol wagtda Türkmen Demir Ýolları Agentliginiň resmi saýty raýatlara hödürlenýän hyzmatlaryň hilini ýokarlandyrmak maksady bilen 1 fevraldan başlap täze WIP wagonlarynyň we WIP küpeleriniň ulansa giýirilejekdigini buýsanç bilen habar berýär. Emma muňa garamazdan ençe meýilbäri her türlü hereket çäklendirmelerini tedawar bolýan Türkmenistanlaryň fevralda hem otlar menip gitjek ýerlerine gidip biljegi gumany bolup görnýär. Sebäbi Adatlygyň habarçysy bilen gurulýan çeşmeleriň sözlerine görä, otly gatnawlarynyň ýapyklygy 2021-nji ýylyň apreline çenli dowam etjegi meňdeýär. Adatlygyň bu maglumaty başga resmi çeşmelere tasdiklatmak ýa inkar etdirmek synançyklary şeýle de ýurt içindäki uçar gatnawlaryna ruhsat berilýän wagtyny uçar hyzmatlaryna garanyny sosial aralygy saklamak mümkinçilikleri has uly bolan otly gatnawlarynyň beýle udak ýapylmagynyň sebäplerini anyklamak üçin eden tagallalary häzirlikçe netije bermeýär. Geçen ýylyň dekabrynda Hataýda başlanan pandemiýa bilen baglykda Türkmenistan başda ýokunç kesellere garşy ýüzärlik we beýleki halk tebipçilik emleri bilen göreşmegi wagt etdi. Emma soňra keselin ýaýramagynyň öňüni almak üçin hereketleri ýapmak, halkara uçar gatnawlaryny, şäherara awtobus, otly hyzmatlaryny durulmak ýaly bir näçe çäklendirmegi ýerdi. Adatlygyň habarçylary bu çäklendirmeleriň barha açylşyrlaşýan ykdysady ýagdaýlar, maliýe, manat kynçylyklar aslynda
güzeran aylamağa çalışan yönükü adamların durmuş yaşayış şertlerini hassa kıyınlaştırayanlığını habar veriyorlar. Türkmenistan'ı hareket çäklendirmeleri regionların arasındaki katma mümkünçülüklerine girilen türlü adaganlıklar, häkimetlerin birden etraflardan gelen avtologları paytagta goýbermezligi, garaya goý renkli avtologları dillen gadagan etmegi, öz hususy avtologlaryny ýolawçy gatna diýen raýatlaryň işiniň kanunlaşdyrylmagyna ýol bermezligi, ýol gödäwçileriniň barha köp para soramagy we beýlekler bilen hemişe problem bolmagyna galýar diýip tinçiler aýdýarlar. Şeýle ýagdaýda otly gatnaglarynyň eýýem 2,5 aýdan gowrak togtadylmagy we onuň haçan açyljagynyň näberli bolup galmagy bir topar soragy döredýär. Emma ol soraglara resmi düşündürüş berilmeýär. Adatlyga gelip bolşan maglumatlara görä, ýylda 6 million olay ýolawça hyzmat edýän otly hyzmatynyň aýlap togtadylmagy bir tarapdan köp adamy kıyın we uzak ýollara, käte howply syýahatçylyklara baş goşmagy mejbur etse, ikinji tarapdan uçar gatnagyny dowam edýän korrupsiýanyň derejesiniň has ýokary galmagyny kömek edýär. Türkmenistanyň paýtagtynda pişiklere we itlere garşy söwüş dowam edýär. Aşgabatly haýwanlary goraýjylaryň aýdyşyna görä, häkimetleriň haýwanlary ýok etmek goýunça çäreleri diňe öýsüz itlere hem pişiklere del, eýtem eýleri bilen gedelenje çykýan öý haýwanlaryna degişli. It eýleri we aktivistler şu günler jemaat gulluklarının işarları tarapyndan köp ýerlerde zäherlenen iýmetiň bilkatlaýyn ýerleşdirilýänligini aýdýarlar. Şäher häkimligi bu ýagdaý barada düşündürüş bermeýär. Adatlyň Aşgabatdaky habarçylary hem haýwanlary goraýjylar daşarda gedelen çedenden soň ölen öý haýwanlarynyň bir näçesi barada habar berdiler. O itleriň hem pişikleriň helak bolmagyna zäherlenmegiň sebäp bolandygyny bellädiler. Etadanam soň günlerde öý haýwanlary saklanýan öýlere zäher atylýar. Itleriň daşarda ýöreýän ýerlerini kameralar ýazgy edýär. Jemaat gulluklarının işarları bolsa şol ýerlere kakadlan kalbasa ýaly iýmet bilen zäher atýar diýip Adatlyň habarçysy 27-nji sentýabrda paýtagtyň jemaat gulluklarının biriniň işarına salgylanyp habar berdi. Aşgabatda bir näçe ýyl bäri şäher häkimliginiň işarlary ýol başçylarynyň buýrugy bilen pişikleri hem itleri tutmak bilen meşgullanýarlar. Öý haýwanlaryna garşy göreşiň güýçlenmeginiň häzirki tapgyry ýurdun ýetaty döwlet bayramçylygy garaşsyzlyk gününiň öňü tirasynda ýüze çykdy. 27-nji sentýabrda bellänen bayramçylygyň öňü tirasynda Aşgabatly haýwanlary goraýjylar şäher merkezinde itleriň hem pişiklerin köpçülikliň tutulýanlygyny, köçelerde zäherlenen iýmetleri ýerleşdirmek usulynyň giňden ulanylýanlygyny habar berdi. Pişikleri aldap çykarmak üçin içi zäherlenen kylbasa böleklerini ulanýarlar. Ony öý itleriniň saklanýan jaýlarynyň girilgilerine hem ýarlar. 11-nji etrapçyda ýam ölen pişikler köp diýip adynyň agdalmazlygyny soran Aşgabatly haýwanlary goraýjy aktivist 22-nji sentýabrda gurrun berdi. Aşgabatyň häkimetleriniň öý haýwanlaryny ýok etmek boýunça çärelerini güýçlendirmeginiň resmi sebäpleri belli däl. Şäher häkimligi bu hereketleri barada düşündürüş bermeýär. Adatlyň paýtagtyň administrasiýasyndan we jemaat hyzmatlarynyň ýol başçylaryndan düşündürüş almak boýunça eden köp synançyklary netije bermedi. Bellemeli ýeri her bayramçylykdan odal ýurdun prezidenti öz gol astyndakylardan dawaralary we şäheriň abadanlaşdyrylmagyny iň ýokary derejede gurnamagy talap edip gelýär. Bu aralykda Türkmenistanyň vilayetlerinde itler üçin penahanalaryň guruluşy üçin pul ýygnalýar. Hususan da Liwapda büdjet edaralarynda işgärleriň aýlyk haklaryndan 200 we 500 manat aralygynda pul ýygnalýar. Bu mejburi goşantlary mektepleriň, sport ýetgalarynyň, saglyk öýleriniň, hastahanalaryň hem polisiýanyň işgärlerinden alınýar. Liwapda it penahanasyny gurmak üçin döwlet işgärlerinden pul ýygnamak çäresi döwlet medeniýetinde ýurdun ähli ýerlerinde türkmen alawaýetleri üçin merkezleri döretmek planlarynyň yglan edilmeginden 2 hepde soň amala asyrylyp başlandy. Resmi habara görä 26-njy awgustda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow Aşgabat, Balkan daşygy, Liwap we Mary vilayetlerinde guruljak türkmen alawaýetleriniň merkezleriniň taslammalary şeýle hem ahali vilayetinde akitler üçin karantin merkeziniň taslamasy bilen tanışypdy.
Hatabatda halda gurulacak merkezin 30 sany it üçin niyetlenýänligi bellendi. Resmi habar berir serişdeleri şu ýylyň may aýynda Ahal welaýatynda veterinar klinikasynyň hem öý haýwanlaryny saklamak üçin toplumyň açylandygyny ýatladýarlar. Türkmen häkimetleriniň haýwanlara bolan öňsi 2019-njy ýylyň fevralynda güýçlenipdi. Türkmenistanda öýsüz haýwanlary rekimsizlik bilen ýok etmek barada daşary ýurt medeniýetinde çap edilen köp sanly maglumatlardan soň ýurdun prezidenti birden Türkmenistanda haýwanlar üçin ýokary oňoýlukly penahana we veterinar klinikasynyň guruljakdygyny eglan edipdi. Prezidentiň döwletiň hasabyna klinika gurmak barada beren şol wadasyna garamazdan ilatdan pul ýygnamak kampaniýasy geçirilipdi. Türkmen häkimetleri prezident tarapyndan wada berilen veterinar klinikasy üçin bir hepdede 62 000 Amerikan dollaryna barabar pulun ýygnalandygyny eglan edipdi. Döwlet habar beriş serişdeleri munyň halkyň asylly işi oňlamagyny görkezýänligini belläpdi we şol bir habarda diýetganyň döwletiň hasabyna guruljagyny ýene bir gedek aýdypdy. Ilatdan toplanan pulun näme sarp edilenligi soň habar berilmedi. Şondan beri ýurtda alawaýetlerini köpeltmek üçin merkezler açyldy. Şu ýylyň may aýynda Türkmenistanda Türkmen alawaýetleri bileleşigi döredildi. Awgust aýynda Türkmen alawaýetleri boýunça halkara bileleşigi döredilip, oňa prezidentiň ogly Serdar Berdimuhammedow başlyk bellendi. Şu ýyl ýurdun ýokary okuw jaýlarynyň maldarçylyk bölümleri ilkinji edek kinologiýa ugrundan okuwa kabul edip başlady. Türkmenistanda döwlet tarapyndan alawaýlary köpeltmäge gaýratyn üns berilýär. Ýurt baş tutany alawaýetlerine kitap bagyşlaýar. Haýwanlary goraýjylar bolsa köp ýyllaryň dowamında Türkmenistanda itleriň hem pişiklerin köpçülikleýin gyrylmagy problemasyna ýygyderli ünsi çekip gelýärler we türkmen häkimetlerini tanqid edýärler.